Salam aleýkum watandaşlar, eziz ildeşler. Men bu çykyşymda şu studentlere ýüzlenmekçidim. Hemem şu biparh oturan adamlara ýüzlenmekçi. Ot, ilki meniň aýtjak zadym studentler siz biziň geljegimiz. Siz watanymyzy, biziň watanymyzy gülletjek adamlar. Näme üçin sesiňiz çykanok? Şu gün şu gyz çykyş edip aýtdy. Şu gyzyň şu student doganymyz, watandaş. Şonuň çykyşyny diňledim. Şo şo taýda aýtdy. Biz studentler passiw diýip. Dogrudanam näme üçin passiw? Nämeden gorkýaňyz? Ine biz biz ne men öz özüm barada aýtsam, men uje ýarym ömrüm uje ýaşap geçen adam. Aňrymda näçe ýaş galdy ony diňe Alla bilýär. Ýöne şondadam men göreşjek. Gurbanguly bilen göreşjek, do konca göreşjek. Näme üçin diýende, çagalarymyň geljegi üçin, watanymyzyň geljegi üçin şonuň üçin göreşjek. Siz studentler, siz mendenem prekrasno gowy bilýäňiz. Ine, häzir siz okap ýörsüňiz, işläp ýörsüňiz. Ine sizden öňde okanlaram bar, işlänem bar. Şu okan adamyň şu taýda bir ýekeje adam maňa göreziň şonuň ine okuw okap gutaryp Türkmenistana baryp gowy durmuşda ýaşan adamy. Şu eger şu işe ýerleşenem bolsa şu 150 dollardan kän aýlyk alanok şu. Okap baranyň bilen o problema gutaranok okanyň bilen. O taýda sen diplomyňy tassyklatmaly, işe alanok, işe alsadam seniň hünäriň boýunçadam alanok. Все равно näli okasaňam, näli kelläň işlesem, şondadam sen şu gara işde işleýäň. Ýadam bolmasam şu ýene şu daşary ýurda gaýdyp gelýäň. Sto prosent ony gowy bilýäňiz ony. Mendenem gowy bilýäňiz. Şonuň üçin şony bilip durubam näme üçin görmezlige urýaňyz özüňizi? Näme üçin ot? Näme üçin gorkýaňyz? Gurbangulynyň nämesinden gorkýaňyz eý? Oň näme dört eli ýok, ýa bir alty aýagy barmy, ýa on sany gözi barmy oň? Şoýam biziňki ýaly adam, bizden üýtgeşik ýeri ýok. Gurbangulynyň. O adamlaryň o boş gürleýän adamlaryň o gepine o seretmäň olar aýdýar o barýaňyz atýas öldürýäs diýip. Häzir näme daş asyrmy o adam alyp prost tak öldürip. Ýok daş asyry däl. Ýa kanunda ýazyklymy şu zat? Ýok ýazykly däl. Şu ögün şu Leýla doganymyz bilen şu kim diýdi şu oglanyň ady? Şoň arasyndaky gürrüňde şu ady ýadymdan Şöhrat diýdimi? Şu oglan şu aýtdy şu taýda. Eger Türkmenistanda hökümediň garşysyna galan adamy 100 müň sany, 150 müň sany adamy atmana haky bar diýip. Men şu Şöhrat diýene şu sözi aýdan adama men jogap şu taýda häzir aýtjak men. E sen kim bolsaň şo bol. Näme biz saňa malmy? Biz häzir barýas o taýa 150 100 100 müň sany adam çykyp atýaňyzlar biz näme goýunmy? Ýa näme biz ýa daş asyrynda ýaşaýasmy? 100 müň, 150 müň däl, hut bir adam aty görüň nahak ýere. Haklymy, nähakmy atyp görüň siz. Näme boljagyny. gowy bilýäňiz. O boş ýere oň ýaly pasyrdamaň o. Ähli musulman döwletlerinde atýa, beýtýä diýip. Atyp görüň, bir adam, bir adam. Ne mendedem çaga bar. Doganymam bar Türkmenistanda. 3 sany çagam bar şo taýda. Men şolaryň geljegi üçin janymy berjek, janymy gurban etjek. Ha biz ýaşymyz uje ýaşa bulduk. Biz o watany arkamyzda o dünýä äkidemiz ola. Siz studentler, ýaşlara galýar şo watan. Şonuň üçin siziň geljegiňiz gowy bolsun diýip şonuň aladasyny edýäs bize. Ýüzüňizi açyň diýen adam ýok ýa köçä çykyň diýen adam ýok. Prosta ine bir ýüzüňizi ýapyň, plakady şeýdip ýüzüňize tutup gürläň, wsё. Bir sizi bir bir kişi görüp şoýam bir ruhlanýa azmaz. Gowun gowundan reň alýa diýýä. Türkmeniň bir nakly bar. Eger o gorky otursa onuň gapdalyndakam gorky oturýa. Dogrudanam bizi atýa, öldürýä diýip. Ne men ýüzümi açyp gürläp otyryn. Meň şo taýda maşgalam bar, üç sany çagam bar. Indi eger ýalan gepleýän bolsam depede Alla. Şolara Alla, Alla Tagala şolar emanat. Şolar meň maşgalama şu barmagyny batyryp görsün, batyryp görsün. Bilýän näme etjegimi. Şonuň üçin eziz adamlar gorkmaň. Halk diýeni bu bir ullakan bir deňiz bu, deňiz. Okean. Hökümet bu şu deňizdeki bir korabl. Şu deňizdeki gämi. Isleýä şu gämini gark edýä deňiz. Isleýä şu asuda ýüzüp ýöreýä şu gämi. Biz halk biz deňiz biz, biz okean biz. Bu hökümet gämisini isleýäs gark edýäs, isleýä asudalykda ýüzüp ýöreýär. Ýöne bu diktator režim gämisi biziň deňimizde ýüzmez. Biziň ýurdumyzda arkaýyn ýörep bilmez. Потому что biz halk gark edýäs. Şu Gurbangulynyň şu häzirki alyp barýan diktatura režimi syýasatyna men garşy. Men şony şu nesip bolsa Allah Tagalla ýol berse şu diktatura hökümetini gark etjek halk bolup sizem studentler goşulyň şoňa. O şo gyz aýdyp geçdi student gyz. Şu Gurbangulynyň bahanasy bolar diýip, eger biz goşulmasak diýip. Şo şo taýda dogry aýdyp geçdi şo gyz. Eger siz häzir goşulmadyňyz, näme etdiňiz? Ine hemme goşulýan adam bu taýda şu işläp ýören, şu pasportynyň srogy öten ol aýdýar. Ine studentler bar daşary ýurtda ine näçe 100 müň sany studentler bar. Haý 1 million bolsun şu. Ine dynç okap ýör, puluny alyp ýör, okap ýör, olardan ses çykanok diýe. Bular näme üçin gürleýär, men ony bilemok diýe. Ine şu Sapar aga bilen Halmyrat aganyň şu boýnuna ýükleýärler. Ine şolaryň şu mazgisini buzdy. Studentler bilýär, ýaşlarymyz bilýär. Ýurduň içi gül ýaly. Isleýän ýerinde okap ýör diýýär ine bahanasy şo bolýar. Şonuň üçin çykyň, çykyň. Şonuň üçin öz garşylygyňyzy görkeziň. Gorkmaň hiç zatdan. Diňe Allah Tagaladan gorkýar adam. O dünýä baranyňyzda näme diýjek Allah Tagala? Näme diýjek? Aýtjakmy meň çagam bardy, enem atam bardy diýjekmi? Soň Allah Tagalam aýdýar, ine bularyň çykan adamlaryň, gürlän adamlaryň çagasy ýokmydy ýa bir maşgalasy ýokmydy, ene-atasy ýokmydy diýýär. Bardy diýýär. Şonuň üçin gorkmaň. Ine bolýar diýdik. Ne biziň şu diktator häkimimiz bizeriň diktator häkimiýetimiz hemmesini alsaň bir goý şu 300 müň bolsun, 200 müň bolsun, 500 müň bolsun onuň tapawudy ýok. E, şolardan gorkup otyrys. Allah görezmesin eger ýurda duşman çözüp barsa näme etjek? Şonda oturjakmy? Meniň çagalarym ýetim galýar diýip. Ene-atam ogulsyz, gyzsyz galýar diýip oturjakmy şonda? Ýa meniň aýalym ersiz galýar diýip oturjakmy? Näme diýip oturjak? Häzir siz çykaňyzok, gürläňizok, o duşman gelse nädip öňüne çykjak? Duşman ýarag bilen gelýär, duşman öldürmäne gelýär. Häzir siz o taýda ýurtda sizi kim öldürjek? Kim? Gurbangulymy? Birini öldürer, ikisini öldürer, hemmesini däl-ä. Gurbuýam ýetmez ony öldürmäne. Biz bu taýda kanuna garşy zat edemizok. Ine şu Kipr döwletinde şu öňki gezek şu soňky mitingde şu taýda 100-150 adam çykdy. Ne galanyňyz nirde? Näme üçin goşulmadyňyz? Men Kiprde däl bolanymda goşulardym şu taýda. Size hiç kim o güle diýip zastavit edenok, şu taýda hiç kim hem hemmesi hem gürläni gürlemedi. Şu gürlän adam gürledi, halany plakat tutup durdy. Ýöne goşulyp san görezmeli, san, näçe san. Ne şonda bizden hökümet gorkup başlaýar. O 100 sany, 150 adam sany bilen o gorkan olar. Biz näçe köp bolsak, ana şonda gorkýarlar. Biziň geljegimiziň öz elimizde biziň geljegimiz öz elimizde. Bize hiç kim hem kömek etmez. Hiç kim ne OON ne OBSE başga zat başga döwlet ýa başga döwletiň prezidenti hiç kim bize özümizden başga hiç kim kömek etmez. Allahdan başga. Allahdan ine etdi. Ine tupan turuzdy, suw joşdurdy. Adamlaryň çagalary öldi. Ine ýenem koronawirus diýýä. Ýene kim bilýä açlyk näme Äli öňümizde o zatlar. Ýene näme edibersin e, Allah Tagalla? Nädip näme edibersin? Näme ýa asmandan o Gurbangulyň başyna ýyldyrym ursunmy? Näme etsin indi ýene? Şonda da mimsim oturjakmy şeýdip? Bolýar size köçä çykyň diýen adam ýok bir öýüňizde durup ine şu student şu bir nämeni şu bir halynymy nämenimi görkezip şu gürlede. Şoň ýaly gürläp bileňizokmy? Ben bu taýda o aýtmana söz tapamok umuman. Ýurt biziňki, biziň geljegimiz ýurt. Biz goramasak bizden başga hiç kim gorajak adam ýok. Ony gowy bilýäňiz. Biz häzir gul o taýda gul başga hiç zat. Bizden bolýan zürýadam awtomatiski gul bolup dogulýar. Gul bolup awtomatiski. Ona senden sorajak adam ýok ýa saňa aýtjak adam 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 ýok o taýda. O taýda awtomatiski bolýar. Wsё. Uje bu gorkaklyk bizde uje tebigy ýagdaý bolup dur häzir. Uje adamlaryň aňyna u siňen bu gorky diýen zat. Gorkmaň hiç zatdan. Ine men şu taýda häzir aýdýan ot, ine depede Allah Tagalla, Allah Tagalla. Bolýa meni tutsun, näme etsin, tapawudy ýok maňa. Şu meniň etimi dilim-dilim etsedem, Men sözümden hiç haçan dönjek däl. Men Gurbangulynyň garşysyna do konca gitjek. Hut meni öldürsinler, çapsynlar, şu baltala, baltala, baltalasynlar meni, tapawudy ýok muňa. Näme etsedem men sözümden dönjek däl. Janym gurban, meniň Türkmenistana janymy gurban etjek öz ýurduma, öz geljegim üçin. Öz ýurdumyzyň geljegi üçin gurban bolsun meniň janym. Bolýa şu hökümet şu diktatura häzirki hökümet şu şu gark bolsa şoňa meniň gözüm ýetse şo zady men görse bolýa men başymy goýjak şu başymy çapsynlar meni gurban etjek gerek bolsa men maşgalamam çagalarymam şu watan üçin gurban etjek. O soň bizden döwür öten soň bizden soňkylar nädip ýaşamaly? Häzir siz häzir şu bir ýerde okap ýörsüňiz. Näme okanyňyz bilen o o taýda oňa laýyk iş ýok size hiç kim iş berenok o taýda. Şu patolog aýlygyňyz 150 dollar aýlyk alýaňyz. O bilen nädip o işlemeli? Siz oýlaýaňyz okadym, wsё, o gutardymy? Ýok. O bilen bitenok, o bilen watan, o bilen hökümet düzelenok. Siziň soňky, sizden soňky zürýadyňyzam, çagalaryňyzam, şolaryň geljegem ine siziňki ýaly daşary ýurda baryp, okap, şo taýda azap görüp, şu siziňki häzirki şu häzirki ýagdaýyňyzdan olaryňky beter bolşy mümkin, ýöne gowy bolmaz. Şony ýadyňyzdan çykarmaň. Şo üçin, şo üçin gorkmaň adamlar, gorkmaň şonuň üçin. Häzir ine özüňizler görýäňiz, iş okaýaň, pul iberýärler, oýam doly baranok şu eliňize. Mejbur bolýaňyz çörek puly işleýin diýip. Siz häzir okuw okajakmy, iş işlejekmi? Okuwçy okuwyny okamaly, işçi okuwyny işini etmeli. Öz ýurduňyzda okamaly, öz ýurduňyzda. Ha bolýa daşary ýurda hem gidip okasyn. Ha daşary ýurda näme üçin gidip okaýar? Потому что öz ýurdunda возможность ýok okamana. Потому что gymmat. Hem gymmat, hem Günüň çärede geçýär. Şonuň üçin daşary ýurtda okaýar adamlar. O Gurbanguly ony sen näli okaýaň, näli bilim alýaň, oň işi derdi ýok o zat bilen. Seniň o bilimli bolanyň gerek däl onuň. Seniň san bolanyň gerek ene. Goýun bolanyň gerek, başga hiç zadyň gerek däl. Sanyň bolsun boldy o sen. Bar näme etseň şony et. Syýasata goşulma, sesiňi çykarma, goýun ýaly ýöre. Ana, boldy, ine Gurbangulyň syýasaty şu, başga hiç zat. Ine eşidýäňiz, görýäňiz ine ýurtdan näçe mirýan milliardlap dollarlar çykarýar, ýüz milliardlap. Şo siziň hakyňyz, biziň hakymyz, biziň geljegimiziň haky şolar. O ýurduň içindäki o neft, gaz o onuň aňry ujy tükeniksiz däl o. O gutarýar o. Sorulyp sorulyp gutarýar. Soň näme etjek o taýda? Soň näme etjek? Häzir biziň wagtymyz bunuň öňüni almaga häzir wagty. Biz öňüni almasak, bu günler yzyna gaýdyp gelmez hiç haçan. Ine häzirki günüň ertir gaýdyp gelmez, şony ýadyňyzdan çykarmaň. Soň biziň öňümizde düşjek adam tapylmaz. Häzir ine Gurbanguly bizi basyp ýatyrsa soň wsýo. Wsýo soň. Soň hiç kim hiç haçan aýaga galmaz. Şony gowuja biliň, häzir pursat şu. Häzir biz şu pursaty elden bersek, wsýo soň. Bize hiç kim kömek etmez. O siz o näme işanmaň. O onuň öz problemasy özüne ýetik. O bir Türkmenistan däl o kän olarda. Siriýa diýä, Liwiýa diýä, kän o Afrikanyň içindeki döwletler. Şonuň üçin adamlar biziň geljegimiz öz elimizde, öz elimizde. Onuň elinde däl ýa Erdoganyň elinde däl, hiç kimiň elinde däl. Biziň elimizde. Şonuň üçin şu Gurbangulynyň şu diktatura hökümetini, zulum hökümetine men garşy. Men потому что kanuna garşy zat edemok şu. Kanuny okaň şu kanuny. Hemmesini okamaň şu özüňize degişli maddalary okaň. Şu 5 minut wagtyňyz geçýär şu taýda. Ýa okamasaňyzam şu Kiprda şu çykyş etdi şu taýda birisi şu adam hukuklaryň ähli maddasyny okap çykdy şu. Şon şoňa diň salyň şu taýda näme diýýär. Şu taýda görüň ine biz kanuna garşy näme edýäs. Hiç zat edemizok. Ony Gurbanguly gowy bilýär. Eger sen häzir eliňe ýarag alyp şu gürläp çyk o näme edýär. Şonuň üçin biziň ýaragymyz diňe dil bilen, diňe elimizdäki plakat heme mertligimiz, ine biziň ýaragymyz. Esasanam mertligimiz. Şonuň üçin studentler, eziz adamlar, watandaşlar ähliňize haýyş edýän. Türkmen diýen adyňyza mynasyp ýaşaň, mynasyp ýaşaň. Türkmen diýen adyňyza. Hatda bu şu milletiňiz üçin Şol türkmen diýen ady götermän üçin, şo üçin dastoýny ýaşaň biraz-maz bolsa-da. Men gorkamok, nä Gurbangulydan, nä MHM, ne polisden, gramam, zerreçe hem bulardan men hiç birinden gorkamok. Потому что men irden bulardan, уже doýdum уже men. Haçan-haçan muň ýaly edip ýaşajak. O haçan indi biziň o geljegimiz haçan boljak indi? Biz biz geljegimiz gurjak biz. Biz indi Gurbanguly ütkemez o. Gurbanguly gowja diňle. Men saňa aýtjak däl o güm bol diýip. Güm bolma. Sen eden etdiligiňi jogap ber. Jogap ber. Ine meniň aýtjak zadym. Ýurtdan alyp çykan baýlyklaryň ählisi, ählisi dä ýekeje teňňesineçe soralar senden. O dünýä baranyňdadam Alladam sorar. Näli günäňe jogap berersiň. A bu dünýäde biz halk senden sorarys. Halk senden sorar. Şonuň üçin ot eziz adamlar gorkmaň hiç zatdanam. Mert boluň. Dastoýny ýaşaň. Hut bir gün ýaşa. Dastoýny ýaşa. Türkmen adyna mynasyp bolup ýaşa. Şonuň üçin Watan üçin, geljegimiz üçin öňe eziz ildeşler. Gorkup diýen zat ýok. Diňe öňe. Alla ýarymyz bolsun watandaşlar. Diňe öňe. Gorkmaň. Bolýa, sag boluň.